2 hepten içinde bunyalı finallar var. Hiç açan durmuşumda geçenlerle onun ayında hiç açan. Allah Teala var ya prosto şeridin birinci sklat yani böyle alay koymadım internette. İkinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, şun 7. o. 2 hepten içinde 7. Prosto 7. sklat durdular hoşuma. Prosto ben hiç açan durmuşumda bunyalı biliyor şöyle. Bol iyiliğine kıyınçlığı olan yani iyiliğine o proses. Eme ol yani eme diyeceğim eme bileme o şu aytmana koymana sözüm kalmadı onun ayında güç yok şu bilen burası yağmur enerji alıp başlayan öyle alay nesip burada kadınlar oluyor. Yağmur enerji alıp başlayan yine de yerden haber geliyor da 7. sklat yani kata yağdı tamam olmuşuz. Evet haberlerden yönü. Şumat 7. sklat durdular. Rizan'ın skladiyan oturuyor Şumat. Manyalak var ya, yıldızına sine ne için derliyaka. Biz ne için bazı birisinin skladlarına tavar koyduk ya draydayın. Ne için bazı birisinden çıkarın diyen değil tavar. Onlar bazı birisinin skladına tavar koymasan sen tavarın en son kısa hippada görközülüyordu. Şumat borsun ne biz şunun için hem skladlarına koyuyorduk tam Rizan, Kazan tam öyle ki. Şolara koysan neçe çalt müşteri tavar varsa sonuçta sen reklaman az prosent komisyon az şun yalaktı. Bizim şunun için hem skladlardan çıktık tavarlanmadı şu an. Ne morsuna 7. sklat yan oturdu. Bunlar sinirler ne için geçiyor skad yani oturup kredi yani. Уже Allah canına öyle savarlık versin de 7. sklada oğlum prosto fikir edip görün o 7. sklad prosto oturup fikir edip görün 7. sklada 2 hepten için onun onda 2 hepten içinde 7. skladı yardılar. Allah can sağlık versin prosto savarlık versin başka ne mi değil ne prosto başka şuma dile geçecek adam yok onun aynı da dinle can sağlık yine tam can sağlığı benim şu saatler tamam sabırlık şunu verse hadi yok daima yadattı olsun haydi. Россиян шәһәреннән аңсат, чалт, өңгә саткен амаклы хатын, фунсер ва Wi-Fi төлөүгә нәт кесемели. Что может торган видеомның адым үстенә басяңыз, амаклы төлөү телеграм каналы дип тоня зинең каптабына буяк язылы сика бардыр. Асяшон. Истене программа за сайят ве басяс. Ve bir takip eden kritik metre basya. Sonra karşında telefon programımızdaki amas төлөү official kanalı. Ve bu yerde yukarı kesiriyoruz. Otokirin dip ton yazının sağ tarafındaki strel bilen Google'dan Google tuma basyaңыз. Вот aşağıdaki başlat yazılı dumağız başlatacağız. Ulanmak isteyen interfeys dilini saylayanız. Açmak için niye oradaki programın açacak duma basıp bir program açılandan sonra bu yerden olmak isteyen dilini saylap devam edeceğiz. Bu sayfada i-vermeli yazının aşağında i-verme isteyen noktanızı bu bundaki karşılığını yapabiliyorsunuz. Eğer de i-verme noktanızı manat yazmak isterseniz ortadaki sağ yukarı aşağı ikonu düğmece bassak alyan bölümünü manat noktanızı yazabilirsiniz. Noktanızı yazamazdan sonra aşağıda devam et düğmesine basıyoruz. Sonra bu yerde numaranızı yazıp devam et düğmesine basıyoruz. Bu yerde yazan numaranızı bağlamanız için size duyuruş veriyor. Eğer de yanlış yazan olsanız aşağıda üç düğmesine basıp üç diyersiniz. Bu yerde yeni kokta sekleme ekranı geliyor. Yeni olarak bağlap tasdik düğmesine basıyoruz. Bu sayfada borto төлөүгүн geçirmeli şu adının malumat barışka. Okul telefon numarını aşağıdaki bankına bankamızdan esbab arkalı aşağıdaki alan takip miktarı sunmanı istiyoruz. Bunu geçtiğinizden sonra çeğinizin screenshot'unu alyanız aşağıdaki çek yükler düğmesine basıp galerinizden çeğinizin ya da başkaça kıvtansiyonunun screenshot'unu bu yere yükleyiniz. Yükleyinizden sonra tasdikle ve i-ver yazılı bağluma basıyoruz. Biraz karşımızdan sonra çeğinizin alını bağlanıya radyosu çıkandan sonra size tüm төлөүгүн tasdiklenen numarası size telegram botuna kendi programa uygulamaya gelir. Şeritte promotsal ahmetli ve azat bakadan uğurluyor. Programda başka da aşağıdaki menüde hizmetler sayfasında Wi-Fi төлөүгү internet bukça bilet firması dolanma mümkünlükleri vardır. Ondan hemen hayretmen hapishanedeki telegram kanalı girin ve bottan promoda ıtmarlar dedi uğradım. Men videolarımızı görüp yadan tanılanman şunun 8. 9. 10. sklada durdular. Paşsi 8 9 bollo şu nire geçecek bundan sonra. Şunun 8 9 durdular. Penza Sarap oldu bir şeker ikisini. Yekaterinburg'a takip olup duruyor sklada degmenlerler. Qara 8. 9. skladam yine de minus 20-30 milyon qara. Şu videonu görýänim bolsaňyz, olanda Türkmen talipler Rossiya, Belarusya döwletini okuýan, Rossiyada bolýan boldy. Yekaja haýyşdym diňe şulat şu qalan skladlarda tawarlamyz we çykaryp bilemdi, şolar bir zakat etseňiz
Bakalaryny görün köp saatlar bap şi minusa goýup oturýar şoby. Yanmadan beter minusa goýsak bolýar. Göräýin-de bakalar girip çyka görün. Şuma tamalimçede Valbrista. Goba bakalar gatyr we düşürdik aşağı. Qarada uly kömegiňiz bolar. Şuma 8-nji 9-njy klas ýanynda uşa 8-nji 9-njy klas. Sklad uşa kelle uşa doňda uşa ýan. Çydamda uşa saatlara ýönem. Allah Taala badada. Bilýän munýalak kynçylykdan soň näme arkasyny altyn bolmaly kablem näme bolar? Özüme oturup pikirlenýär Allah jaňda. Şunça kysyna berýän. Arkasyna belkalla şunu bir bundan beter bir dolar milyard kampanya bolarmy? Oturup pikirlenýär näme şu syna geçýärse haşmat telekeçiler wal bilsin telekeç. Hem ýa-da sonra bolarsyňyz. Näme şunu wal bilsiňiz kladyna goýýaňyz. Ýonglar sklada goýmasaň şu tawary seni öňe çykaran nokta wal bilis. Bizim hemme skladdan goýup çykdyk tawarlar. Indi moda tawarlar çykaryp bolmak ýene ýedilen tawar ýanýa. Kara durmuş oňalak. Kara gollaňda gollap bilşiňizden gaýrat edin. Wal bilse girip tamamlamsada. Men pikirimçe bular durmaýardyr ýedilen. On şoklat giden bolsa ýemädir. On beş, on dört, on emmesem gider. Bu gidişine gitse var. Allah za sabırlyk bersin, näme diýin. Sağ bolun hemmeňe gollaňyz üçin. Ýagda ýok. Şumat hemmede de guruluşmany da ýagda ýok. Isgynam ýok, güýçli adam ýok, şuň prosto. Soňky güýçden saklanyp otyr, soňky güýçden saklanyp otyr. Onçuncu sklad. 13-nji sklad durdular şun. Biri diýär karas şu biznesini aljak bolýarlar Valbers. Hususy karhana bolan soň döwleti gyzykda Valbers'i batyrsalar, döwlet kömek edip karaçy alp bilýär VTB bank karaçy gosударственный bank. Hususy bank däl. Nişol Valbers'e bolara gelip pul soramaly bolýar. Şaňyňmy? Şoň üçin hiç kili atıyadam yok, adam yok. Anılmarsın da azonun sklad yana yok. Dinge Valbres'in sklad yana. 13-nji sklad o. Gözüňizde getirýän 13-nji sklad. 2 şepden içinde 13-nji sklad. Urýarlar o. Anılmarsın da kille gelecek. Pikir değerler aýy şaňymy. Näde? Şeýdi 5 ýyl 4 ýyl mundan öň var aýtdylar eteň skladyň şeyler. Bopala urar. Nädir? Şunyalı bolar diýdiler. Gabar bolsana oýnaýanmy diýerdik. Şu 13-nji sklad urunlarla. Indi bu oýunda düşünen nokta. Näme üçin imine Valbers azon urun nokta. Valbers urýarlar. Diňe. Şu 13-nji sklad. Samaradaky sklady ýanynda şu 13-nji sklad. Nanada gözüňizde getirin 13-nji sklad o. Şepden 13-nji sklad. Ulluqan Russiýanyň içinde gelip diňe de ki benzin zapravkalar yarıp başladılar. Ekonomikanı düşünecek bolup. Benzin zapravkalar tene-terden galyp başladılar. Düzedipdirler, nefti perrabat işler, yerler düzedipdirler oja. Ne bolsa olady, urýarlar. 13-nji sklad Valbers näde bolsa telekeçiler galar, ağlar, şeyle pikir diýär. Şu действительно panika boldy. Müňlerçe telekeçiler ýanyny Valbers hem puluňyzy berjek geldi. Terroristik atak bolur, ataka boldy diýär. Garat eýdiýär, şumat bizim bir yanan tavarlamanın pulunu vermeyecek bolýar. Şimdi şu video özüňiz suw dedinde 2 hepden içinde uşa mene ýandymy onuň barsymy. 2 hepden içinde 13-nji sklad, 13-nji sklad o, 13 o. Bolýar 1 däl, 2 däl, 3 däl.
13. sklat yanıp otur. Sizin şuna näme diýip näme aýtjak? Öz pikiriňizi kommentarda bilek için näme sabrly gul durabara şat bolar diýip ýöne. Mine sabr edip barur ýada da ama onan aýynda inni ýydy bol durmajak mı kabylar, durman mı kabyl? Bir alalaşdylar da öz arasyndan bular malaşyny. Prosta alada gaýgy kelledi şumat. Her kim godalda sözüni ýetikdirem bolan ýöne şu wideňe bizim şumat bizim kelek argun geçen bamyka iminne 13. sklatda terike çökmünde diýende badyr durmuşda Afrikada suwsuz ýatan çağırdıklar bar, onlar ýalta imne terikeçi tarapyndan bal biris azon ya trend yol taraplarından şunu ýaly adap çekken bamyka şumat bizim ýaly öz pikiriňizi kommentarda bilek için näme edip näme goýjak men bilemok mena bolsun. Ýa-da dogry düşünmädi. Dün urdular 14-nji. 14-nji Vladimir şäherine sklat urdular. Men pikirimçe hemmesini ýakmasalary budatlar goýasalar ýok mukademler. Aslında Valbers'in 100 tane skladı var. Ýöne iň ululary 25-30 aralygyny. Dün 14-nji ýandy. Şuňala samsa olanjyklara jogap bersin gelýär aran. Durmuşda akly ýok olanlar ödüm Russiýanyň baýdagyny oýupdyr, Türkiň baýdagyny oýupdyr. 14-nji notnagyň bednäme deli. Tans oýna, tans. Radam pyhyr bara, kynçylykda geçenmakdy. Eýle adam ismini güljek bolýar da, o adam düşünen nokta neyle ağır ýagdaýlar, meselem bolup geçýär. Şol telekeçiň üstünde. Goýdurmuşyňyzda hiç açan hiç tadyňyz ýanmasyn. Hiç açan dert görmeýär. Ýöne prikol tutorialak bular men pikirimçe bular ýalak wagt ýokmu diýende. O dil közüňe basyp gördi, türkmeniň akyly bar, bol ötmese kesin diýär. Men ýagdaýymda bolmaňda haçan ýa bar. Näme diýip näme goýjak, näde öz türkmen olanjygynda 5 barmak deň däller o. Şeň 5 barmak deň däl bolan soňra şunu ýaljak olanlara näme diýip näme jogap berýän bilemok, boş geçip gidýär ýöne. Ünsmen bersin gelýär. Sebebi köp olanlar, köp öz olanlarymyz, öz gyýjaşlarymyz podдержка berdi. Daqadalar, netdiler. Iň uly kömegiňiz bilýäňiz näme de bolýar? Iň uly kömegiňiz şumat. Valberse girip tamamlamasatdan da qaratsan, baklaryny görüň şumat. Köp zatlar. Tabardan sıkıntı, şulara ýygyny çykaryp bilemdi. Şu tabarlar. Bu zatlar geçer. Milyon, milyar proýekti gurar inşallah. Meselesiz geçer bu da. Ýöne şu gulýançy olanjyklar son görürlerde şulağa mamer tekenow diýerler. Täbi 2019-da kampanya elimden alınanlarına berdi begmenin üstünden ular bütün publikler, bütün accountlar, bütün bloggerlar bolly berdi begmenin maşyny bolly kampanýasyny aldylar, bolly daşarda galyby. Muň işi bitdi diýdiler. Soň şol ýazan olanlar 2022-2023-de agam iş barma diýip geldiler. Näde? Şoň ýalak sabrly gul durabara şat bolar diýär. Şoň üçin özüme sabr dileýän, şunu ýaljak olanlara da akyl dileýän. Lazım bir akyl bermedimi şunu ýaly oğlan.